Neme kıyışıktığına neye koyulayanım bile. Ne böyle değerli ağırlı bulama. Sırala neyle duruyor da? Hayır sen o. Alo. Ha? Atam. Neme bol çaltırak aytsana vaktim yok. Ne hemen çaltırak o? Gel la o. Param yok ben sağ ol. Eyvah. Neme? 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 Ne işte bolmadık ya neme? Bolon da at kendine. Neme? Bilmedik sıramasana. Neme oldu? Bilen ok mu neme olon? Neme oldu şu adam? Şun yaz var da o ne? Çiğit karıştır ya neme? Niye çi doğulununa çağırmadın? Sen şundan atıp yapıyorsun mu? Katıyorum ok. Yönü. Katıyor ya. Ben doğulunu medim o. Ettin. O ne öğrettim o? Ettin ha doğulunu. Sen doğulunu medim. Ömrüye gittin doğulunu ettin. Ben doğulunu medim o. Çıkart ben doğulunu medim o. Edin 3 milyon ne bunlar? Ne hemen 3 milyon o? O ayı bilen dans eden 3 milyon. Kutlak geldiler o, olar vapşedi. Men senden atıyorum alay. Men ne çıkartıyorsun kutlamana? Men ne çıkartıyorum sen? Yo sen hem ulil kutlak geldi. Sen hem şey gelmedin. Men birinci kutladım ha seni. Nerede? Instagram'da. O tayda o. 10 bin adam da kutladı da onun o tayda giren o. Bolya alay geçtik bilelle men sen üçün gelem ok men şu at gitmişin hatırası üçün gelem. Bol başla Allah. Bol başla. Dost şunu doğru belli ama var o. Kuday var belli ama o da. Bolya seni vur çağırardım ha bu ikisine bolya ne bu ikisine. Bolya alay barda beter etmesene. Bular gaydi ha oyundan. Bol başla bakımra. Yo sizem gelerdiniz oğlumla men hiç ilmem yok. Men hiç ilme. Çağırardım birini çağırdım men. Bol bakınacak bir aç ondan başlarlı rahatlar yer ver koy. Öyle salam mehriban tomaşaçılar. Sizin bilen top 10 stüdyo özün ayda. Ada production. Murat Molla davay. Mehriban bilen tomaşaçılar elbette top 10'umuz. 10'cu orun. İyem teadelik girip başladı. İyem gönü girdi. Era 89. 89. era. Gözüne getir. Ne hemen anladı era yatar şol? 89 era. Yılı olaymasa 89. Era ne hemen? Şu mahal doğullum diye anlarda. Ad koymak merekar ona. Era 89. Ve Selvi Tuaklicva. Ana normal. Selvi ajangat. Selvi sen era 89 bilen 10 jurnalın topuğuna diyemde. Men sana ananama. Yok ananama ok diyemem ama ya. Ne diyecek diyorsun? Ne ananama diye 10 jurnalın diye. Ona da ananama. Ya. Selvi canna. Selvi. Era 89. 10 jurnal. Tamaşa edin. Eyle de var beyle bu mühal. Özünü yekecek cemükahol. Aklım yerine menem deli Killisine neme bahima holam belli del Meni çek özünü Seni bireyem çektim yüreğimi Kan vakt geçen ok seni söyünümü Aynığıme del seyret gözlerimi Bizim top 10'umuzda
şeyle var bağışarlı. Türkmenistan'ın estrada yılları. Her bir aydımı hit bolyan. 7 yaştan 70 yaşa çelli tanayan. O halkın söyüp dinleyen bağıştı. Kim? Bilýän özüň. Men bilemem. Yo, bilýän özüň. Men bilýän bolsam o bolamajak. Biler ýaletdim o aňyrdan gelip gelmän töw şo türkmen. Nämen bilýän? Men ýalňyş bilse okudum diýen. Yaptyga dawan, yaptyk Şamrat Orazow bilýän özüň, aýdymyň ady bilýän özüň. Ona näme Türkmenistanyň estrada ýyldyzy diýip goýaly ýedinäkleri o özler bilýänler adamlar. Kıyıkız klip barada aýtsak Şamrat Orazow bu klipde Amitabh Bachchan'yň rolunu oynapdyr. Aýşwar Jugçawla Madhuri Dixit hemmet öňüne tanys edýär. Amitabh Bachchan bolsa begenip olary da bilýän özüň mençen söýýän bilýän özüň. Ýöne kim arada aýtýarlyk belli däl ýöne Şamrat şol indisk atmosferany döredip bilipdir. Bunu şartly klip döretdik. Umuman jarym. Taw bolsun ardy öýdýär. Şamrat Orazow bilýän özüň. Ýa men bildim. Onuň menen öňçek ataş bilýärdi. Ondan soň men bildim. Nädir siz bilýäňiz? Bilýäňiz özüňiz. Häzir 9-njy orunda Şamrat Orazow. Bilingen men. Top onumuzda dine tanımal bağışçılar däl, eşem täze ýaş bağışçılarymyzdan girip bilýär. Olam näme? Like'laryň, prosmotrlaryň sany boýunça. Ana, bu bağışçyň ada interesni. O klipim interesni, özüm interesni diýen ýaly. Jata dogry däl şu? Ne? JT diýsen bu. JT Nur. Yanımda yok diyen klibi ine umuman klibin öýdi erwetler. Şeýle ama ta. Erwetler. Prosmotrum. Erwetde. JT Nur. Yanımda yok. Çekin zor. Tomaş edin. Benim yanımda sen, yöne yanımda yok. Sana tayım yok, hiç kimden gelen o. Her günüm mengeş, dersin yüreğim o. Görünmeyim ay, doğ feydah doğ. Benim yanımda sen, yöne yanımda yok. Sana tayım yok, hiç kimden gelen o. Her günüm mengeş, dersin yüreğim o. Görünmeyim ay, doğ feydah doğ. Näme adam saýlaýaňyz? Ne bilmeýän röýtjäň. Ha? Adam saýlamaň. Sebäbi adam. Emra. Näme? Begler. Başka at tapmadyňyzmy aýdyma? Gıtdymy başka at? Adam saýlaýar. Başka içinde Gülcagaşıklar diyen yerlerine koyanlar eken diyaman bir grubu gelýär o. Özüm bir gelip bolup. Ýöreýte biziň 7-nji ornumyzda Emra Recep we Begler. Maladas Ýemjan. Üstünlük ardy öýdýär. Awa köp işleýär. Awa öz ýaşyna garamazdan berekellah diýen. Ýöne aýdymyň adyna saýlaýar diýip goýan bolsaň adam ýa-da adam diýip goýan. Adam saýlaýar bir gilrek. Biz adam saýlamdy. O dost emme biz top ornumyzda adam saýlamdy. Ok emmesini görkedi ýa, dogry my değil. Allyň prosmotr görkedi ýa. Gow klip mi görkedi ýa. Biz adam saýlamdy, ok başgalar saýlasa da. Ýöne buna men näme diýip goýardym? Sayla diýip goýardym, klibiň içinde de Messi bilen Ronaldo bar eken. Umuman ikisinde sayla diýip goýsaň bilýärmi? Suratyna goýan intriga bolardy. Umuman 7-nji orna. Janyňyz sag bolsun. Näde dipçik aynaya, men baş
başımı aylaya. Ne dedip çık aynaya, özüm adam faylaya. Ne dedip çık aynaya, men başımı aylaya. Ne dedip çık aynaya, özüm adam faylaya. Top oyunumuz devam ediyor. Top oyunumuzun 6. orunu şeyle bir klivalli bir albomun adı. Men bu klivi görüp şeyle bir teyade ideyalar geldi da. Yine bir teyade bir gepleşik ide efem dedim de. Mekan Atayf çın mı yalan mı? Çın mı yalan mı? Gepleşin adam çın mı yalan mı etsek? Neyle o? Meselim atam adamın organındaki burun tutuş ömrün devamını ösüye. Çın mı yalan mı? Sana seretsen bir hil çın diyesin gelipdi. Berek yalanmayacak. İnne yine men havada durup bilen çın mı yalan mı? Yalan. Berek yalanmayacak. Ine diyeli piller ağlaya. Çın mı yalan mı? Bilmedim. Yalan olay mı? Çın ağlap biliyorsun. Piller şeyle bir duygudaşlık bildiriyor. Ine pil yağlı ağlanan Mekan Atayf şu klipte şeyle bir göz yaş döküyor. Göz yaş dökün yok mu ya? Mekan Atayf çın mı yalan mı klibi? Ol bizim top olmadı altın jurnallı. Anan yağım şoma. Çın mı yalan mı? Yalan. Çın. Thomas edin. Top oyunumuzda 5. orunu bizim top oyunumuzdan hiç çıkmayan şu taydaki şu tegorekten ödüne orun tapan yigdimiz var. Eldar Ahmedov. Akbal'ın oyunu diyen klibi bizim top oyunumuzda 5. orunallı. Yani bu Akbal'ın oyunu. Bu tevigatın oyunu olamasa. Bu klipte de pasti yağış var o da. Yağış basıp gıravladıptırlar biliyor musun? Gıravladıptır biliyor musun hava? Edil yağış basacak kopturka kutarıptır klip. Yöne yağış paştı bana da gıravam yağışta da ne mi? Hayran kaldım. Ne edip sağlayalar? Umuman 5. oruna Eldar Ahmedov Akbal'ın oyunu. Tomaş et. Gezerdik mıdan yılgırıp gülüp ağladık bugün yüreğimiz dili Akbal'ın oyunu ağır dedi Kalın izledim sarılıp sarılıp 4. orundaki klibi görüp hakikaten nevisi vardı. Ey Mehri şeyle bir oynapsın, şeyle bir obraza gelipsin da. Men paşti birlençi tapar gördüm ben klipte ağlayanını. Umuman Mehri soňky aydymlaryna täze bir stil yerdi. Netip olsa bizim yakını Mehri bilen täze duedimiz ama oňa da siz tomaş etip bilersiňiz. Ýagny oktyabr aýynda sentýabryň soňuna, ene şuň soňuna, sentýabr aýynyň soňuna tomaş edip bilersiňiz. Umuman Mehri go klip, owadan klip, owa seni täze bir stille gördük. Bundan belam avren belent bolsun, Mehri Pirguleva nevsim ağlar. Olup yarışıma nefsim ağır yar Bu yüreğim ağlayar Yalan yolverişlerden dünyadayan Sessizce ağlayan gözyaşlarımı gizleyen Olup yarışıma nefsim ağır yar Bu yüreğim ağlayar Yalan yolverişlerden dünyadayan Sessizce ağlayan gözyaşlarımı gizleyen Bizim top ormanın esası üçlüğüne geldik.
O yani bizim üçlüğümüzde 3. orun eğilen soňuna çelle gidişen Ceren Khanazarova. Soňuna çelle diýilen klibi 3. oruna eýer boldy. Diýsen oňadan klip. O. Dastoy. Ondan 1. ornada dastoy. Ýöne ol häzirçe 3. oruna. Gatygow klip Yaşo Ellis Production düşürdi. Elbette sizde üstünlük ardy edýär. Umuman tomaşa edin. Soňuna çelle gidişe öýdän. Birinji ýere alman gaýtşaklar öýdän. Tomaşa edin. Ömrümün sonuna çilli soğuma çilli süy beni. Ömrümün sonuna çilli soğuma çilli süy beni. Aslında biz oturgucu 1. oruna aýyrýardyk. Ýöne 1. orun bolmasa da oturgucu bir aýyraýnydim. O 2. oruna Murat Molla şokolad. Ama men ýa oturmaýyn biraz kolum bir geçiksiz bor. Diýtaş düşürüş barada aýtdym. İlk bilen Melis Mekan Jumaýevlara sag bolsun aýdýam. Şol aýdymy döretip berelikler üçin. İkinci bilen Mergen kliba aýratyn sag bolsun aýdýan. Ondan soň Altın Design umuman ähli. Şol kliba gatnaşalar sag bolsun aýdýan. 2. ornalyk olam näme üçin bilýän atan. Edil Doğulan günüme gabatlap koydum. Olam şu ayın ortasına başladı. Prosmotorları şunun için kim bilir ýöne bu gedek bolmasa inniki sanyna 1. jurnal bilen olam sen kömegiň bilen görseň men like basam. Ay häzirlikçe top 10'umyzyň awgust aýynyň 2. orny Murat Molla şokolad. Nägram bize tomaşa edýän tomaşaçylar. Top 10'umyzyň iň bir gyzykly pursaty gelip ýetdi. Biziň top 10'umyzyň ilkinji orny ra ta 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 ta. Gelin. Bana birinci tapar ya. Geçer. Paçtı birinci alıptım ama devam etti. Koşuşturdun. Böyle tizat çıkarmam yoksa alıp bunu. Alarla hemen bro. Şöyle alır. Koçuma sağ bilen bilelikdäki klibi. Dost neme täze yeni bir klip çıkardın. Adı näme şoň? Geç günämi. Bor geçen dost men sen günämi. Gayret et. Hiç bor men sen bir tapar geçer, inni iki tapar geçmer dost. Inni normal ol bolýar. Yürüte ine sana da. Sana manga näme? Sana da geçen gedek aldım ha bolýar. Yok sen geçen gedek alsaň onu da sana bir açyk berip goýarlar. Näme? Burla çok dost. Radio var. Tamam. Devam edin. Prosta neme oturma diyecek kadar. Bolýam da. Bol sağ ol. Şu bolýam sana. Toşa bolýam. Sana toşa bolýam. Yok gülýär. Yüzüň dilep dogalım. Ya da gülýär. Öyle diýär. Gaýyp sana. İşek suwumuz medo. Umuman ine Roda Gülüň adynan şu güller kabul edin. Inni ilk bilen sorajakladım. Şu klip kimin kelletine geldi? Bu klip aslında Sapanky. Aydın sadi sözü hemmedi. Saat sözü hemmedi. No, klibe çeken Merdan Arnayev, suratçı o in production Merdan dostumuz var. No. Beylibek Nazarov falan işledi. Pripyava ovadan bilemem.
Sen aytan yerleňem gowy. İş. Men näme sizin kliplerinizi görümde gynançly ssenariy gutarajak ya nerden tapýaňyz? Gynançlar. Ya, ssenariýany özümiz ýazýar. Özüňiz. Özüm. Özüň ýazýar. Durmuşunda bol geçen da. Yok la dost. Ya. Ya bir gelip öz hakdy. Dost, men durmuşum şeýle boldy bir gurrun bilen etem dur. Ey dur staçyp dur garaş ýa-da. Onu. Boldy. Sapa! Yürü şuna burada. Gönül reska. Boldy dost, Brian Time. YouTube'dan ora. Ya bu aydym aslında ilk sapa aydym düzdü. Şoňa görä ssenariýa. Hasanna aydym gowulanna, men o zatlara gowulýan aydym gowulanna ssenariýany hödöde gelýär. Şonuň üçin hem sizi men näli tanayan hakykatdan hem zahmet çekýän oralar. O ssenariýle diýäňiz ýerdadyňyz men şoňa men hormat goýan, janyňyz sag bolsun. O şular ýaly täzelikler döredip durun. O ünseriýan bolsaňyz, ine edilşi top 10 gepleşik çykany bäri hakykatdan hem ýa bagşylarymyz has gowdan-gow klipler çykarýar. Men ünseriýan zadym her aýyň soňuna gabatdylar. Şoňa ünseriýan. Bulam ýa biziň top 10-myzyň has üstünligi, siziň hem janyňyz sag bolsun. Näme? Edýän işiňi bir derejelek görkezende ýene-de köwes döreýär. Şonuň üçin hem edil biziň top 10-myzy başlap, tehoçan hersine hem ählisine diýen ýaly sen nökmän suratda üçlükde bar. Janyň sag bolsun, mundan beýle şol üçlükde göreli. Bize mine özgedemizde top 10'un az bir işgärlerini Muratcan we atam hem de hem zahmet çekýän oglanlar. Benim bilen. Ada studiosyna muman köp sag bolsun. Galbertede ähli tomaşaçylarymyza dinleýärimiz köp sag bolsun. Nädýär? Ama bize şey edip beğenirseňiz bize beğeniriz. İnşallah beter gün. Janyň sag bolsun. Köp minnetdar. Onu näme? Tehot Jumayev. Sa 9-njy bilen bilerlikde 1-nji or. Tomaşa edýär. Dimerin girme düşlerime min sen yine nire kim bilen bile çözülmezin bu kine mana galye kedime yazyan beline aynama dime benim oncuk bolyan balonok yürü samana boyun balonok oncuk bolyan balonok yürü samana boyun balonok yok kimi minin yerime söyleyen deregime söyleyen diyen beri beni özle eğer sevgin yere gömyen eğer kimi minin yerime söyleyen deregime söyleyen diyen beri beni özle eğer sevgin yere gömyen eğer sevgin yere gömyen eğer kimi söyleyen sevgin yere gömyen duyan kimi söyleyen. Gitsemezge ile gider mi kalpten bu kine men giderin taşlap giderin men demenem ile men gidel henizem ellen men gidel ezizim sen almarsın göz yaşaksa bolup mesem melim sile dözümsüz bolmagy gel mana da öwret kalp diye yüreğime yine biraz savret vada guma garıştı şunu diyen sevi mene zalim olacak gitse davan canlık duygu her kim ödedeni üçün bu durmuş
Baştan alır payın Eger güne menne olsa men cezam çekmene tayin Seni başka bilen paylaşamam sensiz onay Yöne yeke soru men senden ne dip soğay Menem oň jok bolýan bolunok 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 Yürek asama